Assalamu alaikum dostlar, qowmi ýagdaýlaryňyz. İlki bilen Oraz Murat kanalyna hoş geldiňiz. Oraz Murat, podpisat edin, komment goýun, like basyň. Dostlar, ýa-da Trnovkadan çykdym. Bugün hepde üçge Trnovka edýän. Trnovkadan çykdym. Bugün çykyp dur, gaty gowa. Şu ýan ýazaýyn idim. Ýüregime dup gördüm ýazmagy. Näme video? Kanalla eýam 1000 podpisçik we 1000 şu videonu ýazýan sag bolsun aýdasyn berýär. Her biriňize ullukan sag bolsun aýdýan. Minnetdar dostlar. Her bir ýazýan gowy kommentariýadan ählisini okuyan, elbetlerimi okuyan ýa-da meň ýagdaýymda elbet ýok diýen ýany bir kommentariýa bolsa meselem 1-2-3 tane elbet diýsem bolýar. Olarda minnetdar. Käbir adam goýuňa diýjek zat ýazýar, ýöne minus käbir minusun ýazýar, toýs okuyandan ýene gowy çyk bolýan, короче, güýçlendirýär seni. Toýs чёрная критика тоже полезна. Я становлюсь сильным там благодаря этому. Короче, друзья, благодарю от души. Sag olun, köp. Birinji 10 podpisçik, 15 podpisçik wagtym araňyzda ba podpisçikler dost ananyan sana давай продолжай, молодец дип ýazýarlar. Köpüňiz muňa ýetdik dostlar, hemmemiz bile siziň kömegiňiz bilen muňa ýetdim. 10 ýetmek kyn boldy. 10 ýetdim, 50 ýetmek kyn boldy. 50 ýetdim, 100 ýetmek kyn boldy, 100 ýetdik. Soň 500 ýetmek kyn boldy, gaty iň kynam muňa ýetmek. Muňa da ýetdik. Bu näme aňladýar? Isenlik arzuwuma ýetip bolýar. Iň bolmanyna eger-de sen zahmet çeksen, starat etsen, finançdan, toýst boljagyna şans köp bolmajagyna, toýst etmesen hiç 100% bolmaýar. Etsen şans verýärmesi nesip bolsa, ululy muňa ýetdik, 50 ýeter, 10 muňa ýeter, 100 muňa ýeter. Meseleden eşik bolsa bilejämiz. Hemme sag bolsun aýdýan, ikinji kime sag bolsa aýdasym gelýär. Tama Prime hemme bilýänsiňiz, Tama Prime admini Gyzyl olan dostan görýän bolsam sag bol taňa ýalkasyn kömek edýäňem, podдержка berýän, ýaşyň uzak bolsun men bilýän. Hemme kişi kömek edýän diýen sen adamçylyň Gyzyl ýaly sen bilen görüşmek dost edip bolsa görüşürüz. Sag bolun dostlar. Araňyzda burdan Tama Prime podpisat etmedim. Adam ba bolsa podpisat edin. Instagramda Tama Prime diýelim. Ad duşy gowy videolar edýär. Dostlar, gelecekde uly planlar bar. Kelläme ideýa gelýär, ýazyp oturýan, toýst näme ideýa gelse kelläme video ýazmak hakda zametkama belläp alýan. Eýem onuň näçe ideýa bar. Nesip bolsa her türlü biznes hakda, развитие hakda temalar eder. Nesip bolsa ýoş-ýoşdan kamera problemam bardy. Onum çözdüm. Nesip etdiginden kamera telefony çalşdyk. O kamera ýagdaýa görä iň aňyr başda ýene boýlamaýdy şu wagt şu görüp oturan videoňa telefondan dostlar diýesim gelýän zat ýene de kim bir dada başlasy gelse Instagram, YouTube tapawdy, başga da durmuşda liboýda bedeniň ütgülesin gelýär, figuraň ütgülesin gelýär, bir ýere işe giresin gelýär, bir wagt edesin gelýär, biznes açasyn gelýär, näme zat tapawdy ýok. Iň esasy başlamak. Adamlaryň arzuwyny, maksadyny öldürýän zat başgalar näme pikir eder? Men bir ýyllar şu kanal açyp bilmedim. Tanışlarym görse näme diýer? Adamlar görse näme diýer? Kime gerek men ýetirlik derejede uwdun, ýetirlik derejede gurulap başaramak. Mümkin minus şu içki pikir, şu gara pikir öldürýärsiň maksadyny, arzuwlaryny. Şoňa pikir barmy? Göreşiň özüňiz bilen. Göni başlaň. Anan martyňyz şu videony şu wagt 10-njy gerek düşürip otyň. Bolmaýatdan şu adam gowy bolanakdyr. 100% ýöne haçap starat edýän finansiýan wagtym geçmek bilen nesip bolsa hasy ýokdylar. Sag bolun, taňa ýalkasynda dostlar, liboy maksat gerek bolsa kommentariyada ýazın. Nesip
Instagram'a podpisat edin. Sen Instagram accountum var Oral Murat. Oral Murat 1 diýip ba, Oral Murat diýip ba. Podpisat edin YouTube kanal podpisat edin. Kommentariýa goýup hökman. Näme men ýetmeýär ýazyn kommentariýada. Näme minusum var, näme plusum var. O näme sem goýbordy şu kanaly ösürmek üçin. Haýyş dostlar, ijazyn aşapdan. Minnetdar bolurdum. Ýa minnetdar. Sağ olun dostlar, görüşýänçe. Sağlyňyz